Aşgabatyň günorta böleginde Köpetdağyň eteginde Saglyk ýolunyň golayynda Maktumgoly Pragynyň ýadygarlyk toplumy 2021-nji ýylda guruldy. Emma ol henidem resmi taýdan açylmady. Azatlyň Aşgabatdaky habarçysy häkimetleriň yglan eden bu awraýly obýektiniň henidem açylmazlygynyň sebäplerini anyklamaga tynanşdy. Türkmen edebiýatynyň klassigi şahyr we filosof Maktumgolynyň Aşgabatda gurulan äpet heykeli uzakdan görünýär. Heykeliň beýikligi 60 metr, onuň aşagyndaky binýady 30 metr. Bu ýadygarlyk birnäçe ýyl öň eýem ulanylmagy berilen beýleki kaşaň dethalary bilen bir wagtda gurulupdy. Habarçylaryň maglumatlaryna görä ýadygarlygyň täze tribuna we beýleki dethalary bilen birlikde gararsyzlygyň 30 ýyllygyna gabatlanyp 2021-nji ýylyň sentýabr aýynda dabaraly ýagdaýda açylmagyna garaşylypdy. Maktumgolynyň ýörep barýan bu şekilniň awtory Türkmenistanyň halk suratkeşi Saraht Babayew şahyryň Orset Federasiýasynyň Stavropol we Astrakhan şäherlerinde we Türkiýanyň Ankara şäherinde dikilen heykelleriniň hem awtory, guruluşyň müşterisi Aşgabatyň häkimligi potratçysy bolsa Aşgabat şäher häkimliginiň ikinji guruluşyk montaj edarasy. Heykeliň guruluşyna degişli ýagdaý bilen gönden göne tanış çeşmeleriň biri ýadygarlygyň guruluşyna degişli şeýle maglumat berdi. Öz güýçleri bilen bürünçden şekil taýýarlama kararyna gelindi. Änügdäki senagat dolugunda 3004 metrden gowrak meýdanda ullakan ustahanany döretdiler we 1000 tonna töweregi bürünç tarap etdiler. Emma öz güýçi bilen alınıp barılan işlerde bir ýalňyslyk gitdi. Gigantomaniýa indigi sowsuz netije berdi. Dip çeşmeýdär. Heykeliň guruluşyna gatnaşanlaryň söýlerine görä dikilen heykel öňe egilip başlapdyr we bürünç detallar çataçyp jaýrylypdyr. Onu arka tarapyndan saklamak üçin ýörite demir baglary ulanmaly bolupdyr. Şol biraktyň özünde de golaýda ýerleşýän Saglyk ýoluny hem ýapmaly bolupdyr. Azatlyk radiosynyň heykeliň açylşynyň uzaga çekilmeginiň sebäplerini Aşgabatyň häkimliginden anyklamak tynanşygy netije bermedi. 2022-nji ýylyň sentýabr aýynda Sankt-Peterburgly kompaniýa Ortadan Возрождение paýdarlar jemgyýetiniň Maktumgolynyň Aşgabatdaky täze ýadygarlygini muht döwre baplaşdyrjakdygy barada habar berildi. Prezident Serdar Berdimuhammedowyň şonda gol çeken kararynda 2022-nji ýylyň sentýabr aýyndan 2024-nji ýylyň maý aýyna çenli berje ediljek işleriň Maktumgoly Pragynyň täze ýadygarlygini dikeltmek we oňa degişli ýerleri abadanlaşdyrmak maksady bilen amala aşyryljakdygy aýdyldy. Ýurdun häkimetleri şondan bäri ýadygarlygy açmak meselesine agdamadylar. Onuň açylşynyň ýyda testirilmeginiň sebäpleri barada hem resmi düşündürüş bolmady. Ýöne soňky ýyllarda hünärmenler paýtagtda uly dethalaryň birnäçesiniň guruluşy bilen baglanşykly problemalar barada habar berip, esasy sebäpleri topragyň aýratynlygy bilen baglaşdyrdylar. Topragyň durnuksuzlygy we ýerasty suwlar hususan Aşgabat City proýektiniň guruluşyny doňdurupdy. Ýaşaýyş çaýlary ýumurlan müňlerçe maşgalanyň jaýsyz galmagyna sebäp bolan şol gymmatbaha detha 2020-nji ýyldan bäri gozganmandyr. Maktumgolynyň heykelini gurmak üçin edilen çykdajylaryň we ony gaýtadan dikeltmek üçin göz öňünde tutulýan çykdajylaryň möçberi köpçülige mälim edilmedi. Emma 2018-nji ýylda Maktumgolynyň ýadygarlygini öz içine alýan birnäçe uly proýektiň guruluşy eglan edilende agdalan resmi sanlara görä hökümet 43 milliard Amerikan dollary möçberinde serişde bölüp berenligini mälim edipdi. Şonda ýurdun ötüşi we gülläp ötmek üçin diýilip eglan edilen obýektleriň sanawyna birnäçe kaşaň mehmanxana, Halkara Kongres merkezi, Senagat we Türkmenbaşy banklarynyň binalary, Türkmen şahyry Maktumgolynyň ýadygarlygy we täze hökümet tribunasy giripdi. Hökümet binasy we beýleki dethalar Maktumgolynyň ýadygarlygynyň tapawutlykda işe girdildi. Mundan başga da paýtagtda beýik türkmen akyldarynyň ýadygarlygy açylmasa da Alabay itiniň altyn heykeli we äpet velosiped skulpturasy ýaly dethalar dabaraly ýagdaýda açyldy. Bellemeli ýeri Türkmenistanda her ýyla bir şygar saýlamak boýunça ýyllar boýy dowam eden däwe görä 2024-nji ýyl üçin Pekim paýhas ummany Maktumgoly Pragy atly şygar saýlandy.